Türkmenistanda dowam edýän güýçli aýadly howa gökbakça önümleriniň sowdasyny edýän telekeçilere hem ýaramaz täsir ýetirip başlady. Lebap welaýatynda aşy sowuk howa zerarly gökbakça önümleri doňýar. Uly maddi ziýan çekýändiklerini aýdýan telekeçiler dukanlarda talabalaýyk infrastrukturanyň döredilmändigini aýdyp, muňa sebäpkär hökmünde häkimetleri aýplaýarlar. Dün gece welaýatyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherinde howanyň temperaturasy -15 gradusa çenli ýetdi. Telekeçiler azyk önümlerini lomay uly möçörde satyn alýarlar. Häzir merkezi Daýhan bazarynaky telekeçileriň müňlerçe kilogram möçöründäki gökbakça önümleri doňdy diýip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Ilat arasynda Gök Bazar hem atlandyrylýan sowda nokodunyň köp telekeçisi doňun önümleriniň käwierini arzan bahadan satsalar-da köpüsiniň satywa yaramsızdygyny aýdyp, özleriniň müňlerçe manat möçöründe maddi ziýan çekýändigini belleýär. Olar durky täzelenen bazaryň geçen ay ulanylmaga berilendigini ýatladyp, bu ýerdäki dukanlarda azyk önümlerini sowukdan ýa yssydan goramak üçin talabalaýyk infrastrukturanyň döredilmändigini aýdýarlar we özleriniň çekýän maddi ziýanyna häkimetleriň jogapkärdigini belleýärler. Dukanlar baştan sowma edilip gurulypdyr. Olarda ne ýyladys, ne de sowudys ulgamlary bar. Sowdagärler gündizlerini elektrik peç ulanyp sowukdan goranýarlar. Ýöne giýje peji ýakyp goýup gidip bolmaýar. Sol sebäpli gökbakça önümleri doňýar. Tomusda nähil boljagy belli däl. Sebäbi azyk önümleri yssyk howada hem daýlanýar. Diýip lewaply bir telekeçi anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak soňky 2 ýylyň içinde agdalýan bazaryň uly meýdany ýykylyp, durky täzelenenden soň onu geçen aýda täze ýyl bayramçylygynyň öň ýanynda ulanışa bermek meýilleşdirilipdi. Bazaryň içinde esasan 20 we 30 kvadrat meýdanly dukanlar bar. Bazar resmileri telekeçilerin munyň bilen bagly şikaýetlerini kanagatlandyrman aýazly howa tutuş ýurdu gurşap aldy. Biziň hem elimizden gelýän zat ýok diýmek bilen çäklenýärler. Aşy sowuk howa welaýatyň beýleki bazarlaryndaky sowdagärleri hem zarwa urýar. Sebitdäki çeşmelerimiz käbir kiçi telekeçileriň özü gök bakça önümlerini giýje öýlerine alyp gaýdyp sowukdan goramaga çalyşýandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda geçen hepdäniň başyndan bäri adaty klimat kadalaryndan aşy sowuk howa dowam edýär.